Moskvanın Suudi opozisiyon lideri Aleksey Navalnyni we onun dogany Alegi ogurlukda günäli tapdy. Iki dogan özlerine garşy gozgulan işin siyasat bilen baglydygyny aýdýar. Aleksey Navalny 3,5 ýyl şertli tutsaklyga hökm edildi. Onun dogany Alek 3,5 ýyllyk türme hökm edildi. Hökümetin garşydaşlary Ortiýet resmiýetlerini Kremlin giti tanqidçisi Aleksey Navalny batyş etmek üçin onun doganyny türme hökm etmekde aýpladylar. Pakistan'ın paytaxtı Islamabadda polisiya yakın wagtda türmeden boşadylan Zaki-ur-Rehman Lakhvini ýene-de tutsak etdi. Ol 2008-nji ýylda Hindistanyň Bombay şäherinde bolan hüjümleriň esasy günäkäri hasaplanýar. Lakhvi bir kopsuluk çäreleriniň berja edilmeginde suwda eltildi. Bu sapar ol 6 ýyl mundan öň öz garyndaşyny ogurlamak bilen bagly işe çekildi. 18-nji dekabrda terrora garşy suwt Lakhvini boşatma kararyny elan edipdi we Bombaydäki iş boýunça yeterlik subutnamalaryň ýoklugyny aýdypdy. Prokurorlar bolsa Lakhviniň 165 adamyň helak bolmagyna getiren 2008-nji ýylyň hüjümleriniň başynda duranlygyny aýdýarlar. Täjikistanly internet ulanıcılar ençeme meşhur websaytlardan peýdalanmak mümkinçiliginden mahrum boldular. Şol sanda YouTube we Ortiýetli Odnoklassniki sosial ulgamy olar üçin el ýeterli. Ýurdun esasy internet provideriniň resmiýeti hökümetiň aragatnaşy edarasynyň providerlerden agdalan sosial ulgamlary wagtlaýyn petiklemegi talap edenligini Azat Ýewropa Azatlyk radiosuna gurrun berdi. Hökümet agentligi muny ret etdi. Oktyabr aýynda opozisiýon topar sosial media arkaly hökümete garşy protestlere çağırış eden soň ýurtda yüzlerçe websayt we SMS hyzmatlary ençime günläp köpçülige el ýeterli bolmandy. Siz günüň täzelikleri bilen tanış oldunuz.